Ine, şo Halmyrat Söýün parlamente geljek, Sapar Yklymowam prezident etjek diýýär, premýer etjekmişini. Sapar agaň özi aýdyp otyr, men şo ýurda barjagam-da premýerligem gerek däl. Bärde men gujaklaşyp biri bilen iş etmeli adam däl. Her kişi öz işini etsin. Menä diňe ýeňňeň partiýasynda owo. O başlyk men orunbasary. Owo. Men pozisiýa ýerimem şo taýy, oppozisiýa ýerimem şo taýy. Owo. Ýeňňeň rugsat bermese, owo, ekrana-da çykamok. Şu taýda, başga nemede däl. Owo. O da ses, oň sesi kän, meňki azyrak. Oňky 55, meňki 45. Owo. Da Türkmenistana gitmelem bolsa, el galdyrmasa men şu taýda galýan. Gitjek ýerim ýok. Men ine bar syýasy nemem şol. Ýa-ni men ullakan nemem ýok. Ýökerimem şol, goragymam şol. Hemme zadym şol.